Esselamu Aleyküm hormatly dostlar, tanış bilişler. Hemmeňe de yakınly salam eken, nirde bolsaňyz janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Men geçen YouTube'lamda käbirleri kommentariýa ýazdylar. Boljaga nirde bolsaňyz aýtsaňyz, we nähilli siz bilen habarlaşyp bolýar diýip. Men Kanada döwletiniň Toronto şäherinde ýaşaýar. Men bilen arkaly Skype arkasından, yani Skype'da Tuwakılç adını, ondan Facebook Tuwakılç Türkmen ilim arkası bilen arkayın habarlaşıp guruluşup bilersiniz. Arkayın soruňyza yakan jogap berip bilerin. Elbette yeni bir zat ýatlamaz adymyz bar. O da sizin wagtyňyz bilen, yani Asia, Asya bilen, yani bizim ata watanymyz Türkmenistan, İran ve başka komşu ýurtlar bilen bizim wagt tawaktymyz bar. Sizin ýerden wagtyňyz bizim akşam bolýar. O da ýanky bizi sizin öýlen wagtyňyz ikiniň ara bizim ýerden wagtymyz bolýar. Şo öýlen ýani saat 4-lerde 5-lerde sizin öz wagtyňyz bilen bizim ýerden saat 8-9 wagt 9 ýerden bolýar. Şoň ýaly wagtda biz habarlaşsaňyz Arkayın Tuwakılç Türkmen ilim arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Habarlaşmadan öňçe bir zat ýazarsyňyz, men bileýin kimdiňizi tanaýyn. Tanymasam hökmen däl, sebäbi dürli ýagdaýlarda bir habarlaşyp bolýarlar, käleri ýurdun içinde we ýurdun daşynda. Osam öz pikirimiz siz bilen böleşerim. Ýani ekonomi ýagdaýdan gynçylyk çekilen ýagdaýlarda ýa başga ýagdaýlarda şoň ýaly. Men niýetim dogry niýet, ýaşy niýet, başarsam elimden gelen kömek bolsa kömek edip biljek. Başga tarapdan ýani Türkmenistan ata watanymyzda saýlaw geçdi. Hormatly prezidentimiz 3-nji gezek saýlandy. O da has men begenýän ýagdaýymam sebäbini aýdaýyn. Bizim ata watanymyz her näse ýerimiz günümiz inni daşawuz könürgenç Türkmenabad, adam berkedek Tejen, Mari, Aşgabat, onun berkedek Bizmeyin, onun Kızılarwat, Öňkü ady, häzir bolsa Serdarabad, onun Gadanjyk, Nefta, Kumdağ, Jebel, Krasnoyarsk, näçe bolýar bizim şol toprak, bizim ata watanymyz, ilimiz günümiz. Men öňe bellek geçirmeýärek, men ilimde günümde 1983-nji ýylda 2005-nji ýylyň sentyabr aýyna çyle ýaşadym. Bu duz çöleňidim. Men o taýda deň duşlanma, dostlanma, tanışynma, bilişinma, doganlarynyslanma her şäherde obalarda şoň ýaly ýagdaý. Emma men öz şahsy pikirim boýunça hemmäge men öz doganlarynysym hasabyny bilýär. Şoň üçin men ata watanyma ilme güni gowanýan, on parahatçylyk ýaşap bereni has gowanýan. Şoň ýaly prezidentimize de has gowanýan. Onun näme üçin? Sebäbi biz ekonomiýa tarapdan her näsen ýawaş-ýawaşdan asasadan döwletiň öz alyp barýan siýasatyna görä, konstitusiýasyna görä, hereketine görä ösüp barýar. Yani o derecedeki biz Amerika bilen ýa Kanada bilen ýa Fransa bilen ýa Italiýa bilen ýa başga ösen ýurtlar bilen ýa Germaniýa bilen deňeşdireli özümüz. Ýok, onu ýaly. Sebäbi en çemi ýyllar, en çemi ýagdaýlary, prosesleri başyndan geçiripdirler. Bizim şoň ýaly ýagdaýda ýawaş-ýawaşdan emma biz parahatçylyk uğruna şonu alyp barýany men has gowanýany bilýän. We käbir ýagdaýlar bar, bellek geçmeli şeýerde öňümizde Türkmen baydagy bar, hazam Türkmen baydagyny ýürekden gowanýan, bilýän. Ata watanymyzyň baydagyna goşan ýalam aýdyşmary, hormatly prezidentine, hormatly içeri işler ministrligine we hormatly Daşary ýurt ministrligine, şonuň ýaly hukuk komitetine we gullukda gezip berenlere we razvedka gulluklaryna we Daşary ýurtda ilçihanlarda işap berenlerine has gowanýan we bilýän. Onuň sebäbini men dürli ýagdaýda aýtyp bereýin. Sebäbi biz ata watanymyz şajawatyp döwrüni geçirdi. Onuň öňünçe de şoň ýaly onuň öňünçe ýanky rewolýusiýa ýagdaýda 1924-nji ýylda onuň şajawaty bellek geçdim. Ondan soň hormatly Gafurov döwrüne geçdi, hormatly Safar Murat Taýyp döwrüne geçdi. Häzirki ýagdaýda hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowiç. Alyp barýar döwletiň ýol başçylygyny
her devletin, her yolbaşın ve alpbaryan bir ayretin içki ve daşka siyaseti var. Şu içki ve daşka siyasetini parahatsızlığı ve ekonomi yağdayda ösürmek ve siyasi, iktisadi, medeni taraftan ösürmek has kavi hem parahatlı uğruna. Ne ki cencali bilen oynmanen. Şimdi men şu yerde özüme de ziyan yetecek olsa da özüm bellek için hormatli Abdülgülüf ki savatlı, ılımlı, bilimli, düşünceli adam Kanada gelimde havarlaştı. Canatı nom telefonum var, arkan aytıp bilecek. Ben ona aytacak köplerine ayıp olandan sonra ayıttım. Hormatli Abdağa dedim, men sen daşarı yurt minister bolmadan önce daşarı yurtta işlep yokan kimler öyle havarlaştın dedim. Kimler öyle oturuştun turuştun dedim. Ne hemen esasında dedim, yurtta kan döktürecek olayım dedim. Süyücü sözler veren, süyücü fikirler veren, dağıtlar veren dedim. Ona ne hemen esasını aytacağım dedi. Esasından dedim, ben dedim sen öz autobiyografini izlerledin dedim. Sen özün dedim, açanını görsen, Zafer Murat Atayevich'in şahsi taraflarının alıp barayan şahsi siyasetini ya şahsi taraflarını tankitleyen dedim. Ama umuman başka yağdaylar var umuman dedim. Yani konstitüsyada çalışmak ya konstitüsyonu yükletmek dedim. Ama sen alıp barayan yolunun aslında düğümünün halamak dedim. Ne için halamak? Sebebi Abdülgülüf'ün yada devam başka beylekilen ki daşar yurtta kabir işlerden kavulupdurlar ya başka kemçilikler yurdun içine döretdirler. Bir sebepler ortadan ısasıptır yurdu terk etipdirler ve daşar yurtlarda yaşap berler. İnne olsa Gunmatar'ın oynağı olup berler. Gunmatar'ın bizleri isleyer ki yurdun içini her sesi yağdayda parasızlık uğruna da buluşturmak yağdayda da başarsa devlet ata vatanımızın, ilimizin, günümüzün şu bayrağını yetmek için. Bayrağını eline almak için. Mesela için yani arada barkayda John Kerry. John Kerry ne hemen esasından vardı. Ne için Türkmenistan'a, ne Türkmenistan pahtasına, gelin ellerine tiken geçi için yürüyor vardı mı? Ya da şöyle işte vayeni bazı kurup İran'a çözmek niyeti var mı? Ya başka şu taydalarda siyaset fikirler var mı? O tayda Afganistan eline, bu tayda Irak eline, o tarafta da Suriye şunlar yaday oldu. İnne olsa başarsa Türkmenistan'ı ya da İran'a vayen taraftan yani nizami taraftan ziyan yetirecek oluyor. Ne şu yadaylar ekonomi taraftan etip olmuyor. Ekonomi yadayla kömek etip olmuyor. Onun kimin bizim öz ata-vatanımızda, ilimizde, günümüzde yüreği avattır. Bilen bir de ata-vatanımızda, ilimizde, günümüzde yüreği avar yani. İki eşek uruşur diye arasını atölür diye arasını halk olur. Uruş, cencal, Türkmenistan ata-vatanımızın, İran vatanımızın baylığı için, başka komşu yurtlarının baylığı için Amerika ile Ortadan arasında. İki tanenin arasında biz o da bizim halkımızı bir yere vuruşup birine onuşmanı görürler. Ona nehli çare görmeli, nehli görüşmeli. Şimdi görüyorsunuz şaltakat yerler, kefet yerler, beyle olmalı, ayşeyle olmalı, öğüyaların öder akıllıdır yerler. Eğer sen aklın bağ olsa, ılımın, bilimin, düşüncen bağ olsa, ne için 5 tane Türkmen ilmide, günümüzde, daşır yurtta hoğrap yerler kömek edeniz. Ya ne için izleniz. Çöp başı bahanasız diye kıyımlamaz diye. Çöp başı yerlenmese kıyımlamaz diye. Yön yerde aydınmanır. Bir arada ne mi? Pul var. Bir arada ne mi? Reklamı var. Tebliğat var. Pulsuz, tebliğatsız, reklamasız bize oylar nemet olmuyor. Onun için Türkmenlerin ata vatanımızda ya Türkmenlerin arasında ul aydının pehemli söz var. O pehemli söz ne mi? Yürür, kervan geçer de gider. İtler yürüyorlar. Kervan masa öz yolunu devam et ya. Yani ne mi? Devlet öz işin devam et ya. Öz konstitüsyonun devam et ya. Yürük kar ya. Bu tarzda kim horlanıyor? Yani oynağı çıkıran oğlanlar. Şunun için äge oğlum yurdumuzda
işten geçirecek mi? Ata vatanımızda işten geçirecek mi? İş tafanızda atma, ayrı gulluk atma. Elinde Türkmen pasportu var. Elinde İran pasportu var. Arkayın gidip Türkiye'de işler biliyorsunuz. Arkayın başka yurtlarda gidip işler biliyorsunuz. Kazancı edip biliyorsunuz. Şu kazancınızı bilen yurdunuzda, elin atağınızda, doğum anlaşınızda, hosarlarınızda, oğlum uçunuzda koymak edip biliyorsunuz. Edip bilmiyorsunuz. Edip biliyorsunuz. Hükmenle Türkmenistan, hükmenle İran, hükmenle Türkiye. Başka haysi yurtda şu viza gerek mi ya vizası gerek mi? Vizasız şu yurda var oluyor arkan gidip işler oluyor. Aşağı gidip işler kazancı edip gören az mı? Bizim oğullarımızdan, beylerimizden az mı? Ya o kapyörlerden az mı? Elbette ki. Baştan ben telefona cevap vereyim.